Nahmedu we nusalli ala Rasulil Kerim. Ýene bir muridiki musulman doganlarym şi Mährem aýyň hakynda, Aşuraň hakynda, Tasuaň hakynda tabşyrmaklyk gerek. O näme hakynda? Ol bejerilen namazlaň hakynda. Näme hakynda? Bejerilen namazlaň hakynda. Namaza Hudaý Tagalaň buýran zady. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz mübarek sözünde aýdypdyr, Sallu kema raýtumuni usalli diýipdir. Meň namaz okyşym ýaly okyň diýipdir Pygamber Hudaý salam. Wagty namaz Hudaý Tagalaň buýrugy bolsa, namazda Pygamber tertibine görä okymaly bolsa, şu bäş wagt namazymyzy eger Pygamber tertibine görä okymasaň, şoňa sejde düşýän bolsa, şoňa baraky bir maşgala okymaly bolsa, şo tertip dogry däl diýip sen namazyňy öwräp okymaly diýilýän bolsa, waý bahal ol namaz eke Pygamber aleyhisselam buýurmadyk bolsun, oňa näme diýmeli? Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Bäş wagt namaz Hudaý Tagalaň buýran zady. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem tertibine şony okymaly. Şo pygamberiň öz Hudaý Tagalaň öz buýran namazyny pygamberiň öz tertibinde okymaňda, şo namaz batyl bolýan bolsa, şo namaz fasyt bolýan bolsa, şo namaz seždä düşýän bolsa, seždäň dogry ýerine ýetirmeseň, sežde etmeseň, namaz ýamaşan okyma bolýan bolsa, waý bahal, ol namazyň hakynda ki aslynda pygamber buýurmapdyr. Şerigat buýurmapdyr musulman dogan. Bejerilýän namazlar bar. Täze tapylan zatlar däl musulman dogan. Ine kim öňümdäki kitap Mejmu Risale Allama Leknewi rahmetullahi aleyh. Allama Leknewi rahmetullahi aleyh bir şahsyýeti ki Hanefi mezhep boýunça şi Türkmen sährada eger şa adamyň kitaplaryny kitaba goý kenara goýsak hüjrelerimizi ýördüp bolmaýar. Hüjremizi hüjrelerimizi ýördüp bolmaýar. Ahun çykaryp bolmaýar musulman dogan. A sen kitaby dogry düşünip bolmaýar musulman dogan. Ders berip bolmaýar. Şu Alim Rabbani Inälik Mejmu Risalynda bäşinji jildinde şuň baş şagalynda El-Atharul Merfu'a fil Ahbaril Mewdu'a diýip nagadar bejerilen namazyň hakynda gürrüň edipdir. Ki gynansak-da täjine döneýin, donuna döneýin biziň aramyzda nagadar ahunlar şuny tebliğ edip gezip ýör. Erejebaý diýip namaz bejeripdirler, Gadyr namazy diýip namaz bejeripdirler. Leýletil Regaýyp diýip namaz bejeripdirler. Bir bejerilen namazy şa Aşura namazy diýip namaz bejeripdirler. Nagadyr ha namaz bejeripdirler. Inälik Allama Leknewi rahmetullahi aleý in heme şuň üstüne barahym ştada palança sefede musulman dogan barahym ýüzden eýräk sefede şuň üstüne gürrüň etdi şu zatlaryň dogry däldiginiň hakynda. Ez jümle şi Aşyr aýyň hakynda, Aşyr namazyň hakynda. Soň dört rekat okymaly falan okymaly falan okymaly musulman doganlarym şu zatlar dogry däl. Muharrem güni, Tasuwa güni, Aşura güni, ýylyň on iki aý günleri ýa başga bir günler Resulullah aleyhisselam öz fazyletleri iki aýdypdyr şu hetde şoňa sabyt Nefil okyjak bolsaň okyber başga günler ýalak. Palança rekatynda palan okymaly, palança rekat okymaly diýen şerigat boýunça dessur ýok. Falan fazylet bar diýen gürrüň-de ýok musulman dogan. Aşura gününe, Tasu'a gününe falan nefil hatda şerigatyň öz buýran tertibinde-de sen nefil namaz okaýanda şonda aýratyn sogap bar diýen gürrüň musulman dogan beýle bir tertipde ýok musulman doganlar. Oň ýürek gynanýan zady näme? Ýürek gynanýan zady şi täjine döneýliň nagydarlary. Nagydyr bir biziň aramyzda nagydyr ahun mollalar bar. Hop, o-da bilmän aýdypdyr diýeýli-le. Bilmän diýipdir diýeýli. Tahkyk etmäpdir. Hop, ýalňyşmaýan ýok, biz-de ýalňyşýas. Ýalňyşyny öwrüp alaýas biz-de. Ýamaşadan gürrüň beräýäs. Aňşy mesele hakynda men ýalňyşypdyryn, fetwany dogry görmäpdirin. Hop, ýöne şu wagt näçe ýyl bäri aýdylyp ýa-da şi. Näçe ýyl bäri diýlip ýa şi. Onda-da ýene-de şi öwrüläp, şo gürrüň Ýamaşadan goýýa. Şebli beý diýipdir diýe. Şebli diýşinde görüpdir diýe. Hasan Huseýn razyýan diýşinde görüpdir diýe. Men heýran wallahi ýaşlara, heýran ýani. Ak sakgal, ymam jymga, bir metjidiň başlygy, bir hüjräň başlygy gelip şerigatda ýok zat tebliğ edip dur, millete toba etmeli diýýär, halyň öňçe özi toba etmeklik gerek ýani. Bilmän aýdypdyr babajan, nika aýdylyp dur, a, inälik mejmu resail şi, bäşinji jild şi, şuň başyny ahun aga sen barda okýaga, seň hüjräň bar, seň metjidiň bar, sen bilmän duran adam däl, sen bir wagt ýalňyş bir gürrüň beripdirsiň, aýa sen toba etmeli dälmi şuňa meňzeş aýtýan gürrüňleriňden. We şuňa meňzeş aýtýan gürrüňleriňden. Bu-da däl ahyryn bu. Fakat bu bolsam içdik bol. Eý kaşki. Ýa şuňa ýüregiň agyrýar dogrusy. Şo taýda musulman doganlarym bejerilen namazlaryň bir has alamaty bardyr. Menden şuny beýle-de gal. Bejerilen namazlaryň has bir alamaty bardyr. Alhamdan soňra palança kulhuwalla okymaly diýse, palança inna enzelna okymaly diýse, palança älem terekip okymaly diýse, bil şo musulman dogan bejerilen namaz şo. Bärden bejerilen namaz sogap ýok onda musulman dogan. Sogap ýok o namazlarda. Namaz bar, bäş wagt namaz bar. Namaz okaýaly. Ha. Sen okajakmyň teheccüd bar. Sen okajakmyň şoňa meňzeş bar ahim tahiýetul wudu bar. Sen okajakmyň tahiýetul mesjid bar. Sen okajakmyň ýaňky ikinden öňçe dört rekat nefil bar. Sen okajakmyň ýassy namazdan öňçe dört rekat nefil bar. Wagyn nefil okaýma bolsa, sogap gazanma bolsa musulman dogan. Sen okajakmyň şoňa meňzeş bar ahim. Namazy awwabin bar. Şuňa meňzeş nagadar nefil namaz bar ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem özi buýrupdyr, özi okypdyr, özi dessur edip kökeripdir. Şuny ýalak bejerilen namazlar musulman dogan biziň näme ehtiýajymyz bar? Hop sen bilmän aýdypdyrsyň danyny. Bilmän diýipdirsiň. Hop ýalňyş aýdypdyrsyň, ýalňyşmaýan ýok diýdim ha. We şuny ýamaşlardan öwlap kanalda goýmak näme? Ýamaşan şuny neşir etmek näme? Biz Allahdan gorkmaly näme? Millete gelip biz toba etmeli diýýär. Baba, öňçe sen özüň toba etmeli. Sen wagty özüň toba etmeýärsiň haram meňzeş iýmeden, haram meňzeş iýip ämin diýmeden. Seň ak sakgalyň neýlesin, seň berýän gürüň neýlesin, seň pygambaryň täji neýlesin ahym seni. Sen şerigata ters dogruja millete dessur berip dursuň. Dessur nagadalar dessur berip dursaň gynansakda hemmesi-däki. Hak aýtýan ulamalar hem biziň aramyzda az däl. Emma şuňa meňzeş adamlar türkmen iliň diýanatynyň ýykylmagyna sebäp bolýar. Dini kim ýykýar? Dini şul adam ýykýar musulman dogan. Haramy meňzeş iýýärler, ämin diýýärler. Dini şular ýykýarlar. Şo taýdan şunuň kepleri millete ötenak. Milletiň ýüregine batanak dogrusy. Näme diýip? Halka aýtýar, özi edenak musulman dogan. Halka aýtýar, özi edenak ýani. Onuň şeýle musulman doganlar, men ýüregimiň gynanýan ýeri gataňrak aýtdam muhumda Allah Taala meni maaf etsin. Musulman doganlarym, ýani nefil namazlaryň hakynda tertip ýok. Her kim bar ahim. Alhamdulillah soraga sen ýarym para goşjak bolsaň goş. Bir para goş. Ymam Azam rahmetullahi aleýh Kurany awwalyn ahyryna goşupdyr diýýär. Keramat ýüzüne olaň wagtlaryna bereket beripdir musulman dogan. Goşabilýänsoň goş. Hiç bir irat ýok musulman dogan. Emma bärden bejerilen namazlarda asyl bir sogap ýok. Allah hemmämize towfyk bolsun. Mäherrem bolsun, gaýry mäherrem bolsun, Erjep aýy bolsun, haýsy bir aýlar bolsun musulman doganlarym. Bärdäki bejerilen namazlaryň hakynda asyl ähli sünnet tertibinden çykmaýly. Bütin ýaşaýşymyzy Kurana görä, şerigata görä, sünnete görä diýdi. O-da nirede maňa saňa belli bolýar? Hanefi mezhepde. Mezhebiň özi näme diýýär? Ine mezhebiň ulamalary şu ýazyp goýupdyrlar, şeýle bejerilen namazyň hakynda. Mezhepden çykmasak, mezhebe görä bolsak inşallah taala ak ýol, dogry ýol musulman dogan şodur musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.